Köýtünagda o tim yetmezçiligi sebäpli mallar satyba çykarylýar. Daşawuzda mali gymmat. Gyş pasynyň golaýlaşmagy bilen Lewap welaýatynyň Köýtünag etrawyna mallaryny satmaga finansiýanlaryň sany köpelýär. Olary ýylyň gurok gelmegi hemde o tim yetmezçiligi köteýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewapdan habar berýär. Welaýatyň beýleki etraplary bilen deňeşdireniňde Köýtünagda maldarçylyk bilen meşgullanýanlaryň sany köp. Bu sevitleriň giň öwrü meýdanlaryny we dağ eteklerini otlayan mallaryň eti tüýji bolýar. Emma bu ýylky gurokluk sebäpli Köýtünnagyň maldarlary öz mallaryny otym yetmezçiliginden satmaly bolýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. Mallaryny satjak bolýanlaryň aglawasy girdeji gazanmak maksady bilen nälde maly gyşdan geçirmegiň oňoýsuzlyklary sebäpli satmaga mejbur bolýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundeş bolan sygyr çoporlarynyň biri umumyň alanyny bu ýyl mallaryň geçen ýyl bilen deňeşdireniňne hordugyny, gyşa girjekde mallaryň semredilmeligini gurrun berdi. Ýogsa da gyşyň sowuk gelmegi hor mallary agyr zarba urýar. O tim yetmezçiligi we gurokluk sebäpli mallaryny mejburi satmaga sebäp bolýan hojalyklar, hususan ýeketäk Güderan çeşmesi maldarçylyk bolan maşgalalar bu ýagdaýdan oňoýsuz täsirlenýär. Mallaryny satmaga finansiýanlaryň sanynyň köpdügine garamazdan geçen ýyly garanyňda malyň bazardaky bahasy ýokarlaryny diýip habarçy aýdýar. Dowardarçylyk bilen meşgullanýan adamlaryň azatlygyň habarçysyna gurrun bermeklerine görä, kiçi gudularyň bahasy 160-200 manat aralygyna ýetýär. Boýuna alan dowarlaryň bahasy 300 manatdan başlap 1000 manata çenli baryp ýetýär. Bu narhlar beýleki ýerler bilen deňeşdireniňde arzan hasaplanýar. Etrawa mal satyn almaga gelýänler esasan gassaplar ýa-da mal söwdegärleri bolup, olar hususan ýaş goýunlara gyzyklanma bildirýär. Mal söwdasy bilen meşgullanýanlaryň agramly bölegi hususiýetçilerdir. Ýöne döwletiň türkmen mallary edarasy hem şu ýyl köp malyny satmaly bolupdyr. Olar gyşyň gelmeginden alжырap satýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan başga bir çopon gurrun berdi. Beýleki bir tarapdan Daşawuz welaýatynyň maldarlary iň gymmatçylygyndan kötenýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundeş bolan Daşawuzly maldar buğday galındysyndan ýasalan 100 kilogramlyk 2 haltasynyň bahasynyň 300 manada durýanlygyny habar berdi. Kepegiň 1 kilogramynyň bahasy häzirki wagtda 1 manat 70 teňe. Ýöne ol ilki başda 20 teňe diýip gurrundeşimiz aýtdy. Galyber tedediň 13-nji noýabrda Azatlygyň Daşawuzdaky habarçysy welaýatda mallaryň köpçülikleri näwerlik ketelden gyrylýanlygyny habar berdi.